Aprel yolbarslar üçün. Yıldızlar duyduruş berýärler. Yolbarslar üçün aprel dönüklük, yitki we acı wakalar aýy bolar. Bu ay size aýylgan hakykaty aýan eder. Iň köp inanan adamyňyz size dönüklük etip biler. Maliýe çukury size şeýle bir täsir eder welin, ondan netijesiz çykyp bilmersiňiz. Aprel synak wagty bolar. Bu ýerde bir ýanlışlyk bitbaçyla urulyp biler. Aprel aýynda size näme garaşýar? Zähmetim üçin sag bol hökmünde video like goýun. 10 aprel içerli galyplyk sebäpli köp mukdarda pul ýetirip bilersiňiz. 5-nji we 10-njy aprel düşmanlaryňyzyň işçiň boljak günleri. İşiňizde bir zat gurun olup, etmedik bir zadyňyza günäkärlenip ýa-da maliýe kezaplygyna çekilip bilersiňiz. 20 aprel ýagdaýyň iň ýokary derejesine ýetjek güni. Meýilnamalaryň we umytlaryň doly çökmegi mümkindir. 8-15 aprel dönüklük wagty. Ýakyn hasaplayan biri sizi arkaňyzdan bıçaklap biler. Ýoldaşyňyzyň gizlen işiniň ençeme ýyllap gizlenen ýalanyň aýan bolma mümkin. Ýalňyz ýolbarslar 10-njy we 18-nji aprelde aýratyn seresap bolun. Durmuşyňyzy düz götür ütköçek bir adama duşup bilersiňiz. Ýöne ol size bagyt däldi, ejir getirir. 18-nji we 22-nji aprel keseliň ýa-da dowamly meseleleriň güýçlenmeginiň töwekkelçiliginiň has ýokary boljak döwri. Aprel aýyndaky esasy maksat hiç kime köp inanmazlyk, impulsly kararlardan gaça durmak we saglygyňyza iýde etmekdir. Öz ýyldyzyňyza aprel näme getirecekdigini bilmek isteseňiz, liçkama ýazyň.